Peygamberimiz aydiya hadisinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde la teşrebil hamr la teşrebil hamr fe inneha miftahu kulli şer. Arak içme, hamr içme, spiritli içkiler içme. Çünkü ol ahli şer işlerin açarıdır deyip aydiya. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şun adını koyuptur. Näme? Fe inneha miftahu kulli şer. Çünkü ol ahli şer işlerin açarıdır, sebepkarıdır diye. Arak içip serhoş bolan adam Müslüman doğanlar her cinayeti ediyendir. Her cinayeti ediye. Allah saklasın şu ülkünde Türkmenistan Müslüman yurt yüzde yakın Müslüman deyip otuyoruz. Bizde bu zatlar doğru görünüşte biz Müslümançılığa İslam'a eyersek bolmalı. Emma kıynansak da şeyle haberler çıkıyor, şeyle gurrunlar eştiliyor. İnsan qaytalamağa utanıyor. İçiptir öznäme en yakın çağasını öldürüptür. İçiptir kıyız zorlaptır. İçiptir öz ayalını öldürüptür. İçiptir planini uruptur. İçip ulağı sürüptür, näme näçe kişini öldürüptür. Yani ulağı bilen näme süsüp öldürüptür. Ve şuna benzeş vakalar kan eştiliyor. Katı insanın avaya aytmakla utanyan erve zatları eştiliyor. Kıyı zorlaptırlar. Sonra gidip kıyıdan zorlaptır, başkasına mı öldürüptür onun üstünde. Yine başka bir adam boluptur. Biri-biriyle kırılışıptırlar. Maskaraçılık. Allah'ın önünde de yüzgaralık. Mahlukatın önünde de, insanın önünde de, halkın içinde de biyavralık, yüzgaralık. Neyme sebep oluyor şuna? Şul spiritli içkiler sebep oluyor. 30-40 devlette 40'a yakın 30'dan oğrak devlette geçirilen hasavatta verilen maglumata göre yol hadiselerinin %60'a 70'e yakını. Ayal zorlamalarının 60'dan 50'den qoğrağı 60'a yakını. Ve başka da cinayetlerin yarısından qoğrağının hemmesinin sebepkarı şuna hem spiritli içkiler deyip aydılıyor. Nahilekke maskaraçılıklar bol otuyor. Bizim yurtlarımızda yankı deyişim alakka %100'e yakın Müslüman yurt değil ya. Ama şun alakka bir yüzgaraçılık biyavray insanın qaytalap aytmağa utanyan zatlar eştilip otuyor. Şun sebepkarı näme Müslüman doğanlar ne şu zat? Eğer biz Müslüman olsak biz Allah Teala'nın dinine boyun olmalı. Eğer biz Müslüman olsak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinine boyun olmalı. Şu zatlardan uzaklaşmalı Müslüman doğanlar. Ve ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde arak içen kişini arakkeş kişini butparaza menzediyor. Ki biliyorsunuz butparazlık neymiş? Müşriklik, şirk. Şirk Allah Teala'nın katında Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala diyor yeketek bağışlamarın diyen günahı şirk tövbe etmen ölsen. Cenneti haram ettim diye. Cenneti haram ettim diye Allah Teala şirk koşanlara. Allah'ın katında Peygamberimiz diye ulu günahların ulusu diye Allah'a şirk koşmak diye. Şondan ulu günah yok Allah'ın katında. Ki şon alakka ervet zat. Butparazlığın neymiş? Şu şirkin bir görünüşü. Ulu görünüşlerinden biri. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak içen adam, arakkeş adam şeyle bir ervet, şeyle bir neyme Allah'ın katında neyme bir kadir adam Peygamberimiz şu hadisinde hazır okuyacak hadisinde neyme butparaza menzediptir. İbn Mace'de geçen hadisinde aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mudminul hamri ka'abidi ve sennib aydiya. Arakkeş kişi buta çokunyan kişiyi alır deyip aydiya. Ulemalar düşünürüp aydiyalar şu hadisi günahkarçılıkta diye. Elbette arak içmeklik şirk demek değil bu. Ama ne günahkarçılıkta, yigrencilikte, ervetlikte edil şöyle neyme butparaz kişiyi alır deyip Peygamberimiz aydiya. Arakkeş kişi mudminul hamr ka'abidi vesen. Arakkeş kişi buta çokunyan kişiyi alır deyip aydiya. Nahilek şu sözün özü arak içen adama yeterlik maskaraçılık düşünse. Müslüman olup arak içen adama şu söz maskaraçılık düşünse. Peygamber iman ettim diyen Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer hakikatten iman ediyen bolsak şeydik koyuptur ey arakkeş. Ey arak içen kişi. Şu sözler eşitip vicdana gelmeli. Tova gelmeli. Hem uzaklaşmalı. İmanı bari adam şu zattan. Ve yine Peygamberimiz aydiya Daraqutni'de geçen hadisinde
El-hamr ummul khaba'is dip aýdýar. El-hamr ummul khaba'is we men şeribaha lem yaqbalillahu minhu salatan 40 yawma ve in mata ve hiye fi batnihi mata maytatan jahiliyya. Peygamberimiz aýdýar, el-hamr ummul khaba'is. Şarap erwetliklerin, nejis zatlaryň enesidir dip aýdýar. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne derecede yamanlaya, ne derecede şoň erwetdigini nähilekke beýan edýär. Bundan ýokarda bir zadyň ýigrençidigini, yamanlygyny, erwetdigini aýtjak bolsaň başga näme sözlen beýan etmeli. İmany bar adamlar şonu goýlanmaly. Yani ondan okan hadisimizde näme diýdi? Fa innaha miftahu kulli şer. Ahli şer işleriň sebäpkärdir diýdi. Bunda näme diýip aýtdy Peygamber? Ummul khaba'is. Nejis zatlaryň, erwet zatlaryň, hapa zatlaryň enesidir diýip aýdy. Goýlanmaly musulman doganlar şu sözi. Ummul khaba'is. Şoň adi ummul khaba'is diýmel, khabis diýmel şoňa. Şu araga khabis diýmel. Her hilaka atlarda çeler şu owadanlar. Ya Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem näme ummul khaba'is diýipdir ona. Khabis zatlaryň, nejis zatlaryň, erwet zatlaryň enesi diýipdir. Kim şu saçagyna khabis zat goýan bolsa, ne gorksun. Şu khabis, nejis, erwet zat enesi senem getirip o saçagyna goýýan. Musulman niýan özüňe. Getirip toýuňda goýýan adamlara içirýän. Peygamberden niýan diýsen hawa diýjek Peygamberden nikürleýär. Emma Peygamberimiz näme diýip ummul khaba'is diýipdir. Şundan soň sen nädip gidip onu saçagyna goýýan, nädip öýüňe salyp bilýän, nädip bar ýerine oturup bilýän imanly adam bolsaň. Korkmaly musulman doganlar. We Peygamberimiz aýdýar, kim şonu içse diýär, we men şeribaha lem yaqbalillahu minhu salatan 40 yawma. Kim şonu içse, Allah Taala şoň näme 40 gün namazyny kabul etmez diýip aýdýar. We dowam edýär. Ve in mata ve hiye fi batnihi mata maytatan jahiliyya. Kim şu karnına şarap barka, spirtli içi barka diye ölse diye cahiliye ölümü bilen ölünür şol adam diye. Cahiliye diyen İslam gelmedinden önkü yaşayışa şol müşriklerin, şol hurafa, bid'atlara çümpörün, şirke çümpörün yaşayış var Arapların. Şolun önkü de cahiliye diye. Edil şolar ýalakka ölüp gitdi bolar diýip aýdy. Ne derecede Peygamberimiz näme ummatyny şundan tahzir edipdir. Äge edipdir şundan. Kim garryna şoň içip ölse diýe şoň alakka näme ölüm bilen, maskaraçylyk bilen öler diýip aýdy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ulamalar diýe 40 gün namaz kabul bolmaz diýýäni 40 gün okan namaz üçin sowap berilmez diýip aýdy. 40 gün okan namaz üçin sowap berilmez diýip aýdy. Öyle de musulmanda ondan hamr, spirtli içenlere verilecek cezalardan biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadisinde aýdýar: "İnne alallahi azza ve celle ahdan limen yeşrabul muskira en yesqiyahu min tinatil khabal." Qalu ya Resulallah ve ma tinatul khabal? Qala araqu ahlin nar aw usarat ahlin nar. Allah Teala diýär Peygamberimiz aýtdy. Allah Teala serhoş edýän içki içenlere ceza hukumuna tinatul khabal diýilýän niye? Tinatul khabal diýilýän içirmek diye ahd etdi diýip aýdy. Sahabalar diýdiler: "Ya Resulallah, tinatul khabal näme?" diýip soradylar. Peygamberimiz aýtdy: "Dowzahylaryň yanıp bedeninden çykan suwukluk boljak" diýe. Hawa. Ana şol diýip aýdy tinatul khabal Peygamberimiz. Şoňa ceza hukumunda şol beriljek diýe. Dowzahylaryň dowzakda yanıp bedeninden çykan gaýnap bedeninden çykan hapa suwlar wa şol şoňa ceza hukumunda kim dünýäde içse, ahiretde de näme şol içiriljek diýe. Müslimde geçse Allah şoňa näme ahd etdi diýe, şoňa ceza hukumunda şol içirmekligi diýe. Ve ene Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haber berýär İbn Majah'da geçen hadisinde musulman doganlar diýe: "La yeşrabanna nasun min ummetil khamra yusammunaha bi gayri ismiha." Ümmetimden bir topar insanlar peýda bolar diýe, hamr diýe, spirtli içkileri öz adından başga atlar bilen atlanırıp näme diye işçeklerdir diýip aýdy. Ki şuň kunada biz görüp oturýarys. Hamr spirtli içki. Emma adamlar näme diýip başladylar? Ona at takyp başladylar. Owadan atlar dakýalar özlerçe. O Peygamberimiz aýdy ummul khaba'is idi. Emma bärden bizinkiler näme önürüp at ýazýar, türkmençe atlar ýazýar. O saýlama atlar ýazýarlar.
Sonra ama ol awadan ýalar sağlyk üçin peýdasy we ýenesi we şoňa meňde şeýle at goýup içýärler ol haramlyga. Ol haram zat, ol habis zat, ol nejis zat, ol hapa zat, Peýgamberiň ummul habais diýen zadyna durly atlar goýup içýärler. O Peýgamberimiz hem şunu habar berdi. Wagt geljek näme diýdi? Ümmetimden bir topar adam şol hamry, şol spirtli içkini başga atlar bilen atlanıp içerler diýdi. Bu şol aýdylanlar esasında musulman doganlar spirtli önümler almak, başgasyna alyp bermek, saklap bermek, getirip bermek, satmak, öndürmek, önümçiligine yardım etmek, spirtli içkiler öndürýän ýerde işlemek, spirtli içkiler satýan dükanyna, naharhanada, şirketde işlemek, arak hödüretmek hemmesi haramdır ve lagnetlenenler. Hemmesi haramdır ve lagnetlenenler musulman doganlar. Şundan gaty äga bololýyn. Ve şu zatlardan uzaklaşmayan kişiler Allah ve Peýgambere boyun bolmayan günahkar, fasık, fajir kişilerdir. Günahkar, fasık kişilerdir. Ve Allah'a ve Peýgambere boyun bolmadıklar için azaba duşar boljaklardır. Äga bolsunlar. Bizim wazipamiz biz bilemizden soň şu zatları yetirmek. Şunu eşten kişi meni eşitmändir, meni maňa aýdylmady, men bilmedim diýjek gumanasa ýok. Wagty äga bolsunlar näme? Eger musulman bolsalar, eger ahiretde dirilip Allah'ın razylygyny gazanyp Peýgamberiň sallallahu aleyhi we sellem meclisine barmak isleseler, şu zatlardan el çekelim musulman doganlar.